71-nji jelese sorag-jogap bölüminden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina seyyidil enbiýai vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem musulman oglum. Sorag-jogabyň bölümine gelip ýetdik. Allah Teala kabul etsin. Başga musulman doganlarym gelip ýetýänçä şo bir has bir gürrüňleri men başda agzaýan. Öňräkde bir gürrüň agzadym. Şonda öwürläp barahym men size agzap beresim gelýär-de. O-da şol Nebi aleýhissalamyň öz mübarek sözi bar. Ki siz zeýtun ýagy iýiň we şo suratynda şony immanyňyza-da çalyň diýipdir. Oglanjyklarymyza, ýetip barýan oglanla, ýaşulyla parh etmeýär. Zeýtun ýagy iýmeklik hoşa suratynda bar ahym. Şondan immanyňa çalmaklyk. Ho iýmekligiň ýoly aňsat. Amma immany çalmaklygyň bir ýoly bar. Biri gosl etýär. Gosl edenden soň oglanjygy sen suwa çürýäň hamana. Suwa çürýärsiň oglanjygy. Ýa özüň gosl edipdirsiň, onsoram immanyny bir ölüni näme etýärsiň? Ýaňky arassaja howla bilen gurtýarsyň. Onsoň soň kellejiginden çalyp, şony siňdirip, siňdirip, sakgalyň bar bolsa sakgalyňa siňdirip, siňdirip, gözüňe çalma, maňlaýyňa, gaşyň etegrägine, şu ýaňaklaňa, zatlaňa, o şo turda külli bedeniňe şeýle ýag çalýarsyň. Biraz güýmenmeklik-de gawy. Eger murtuň syrmaly bolsaň, sakgalyň kiçeltmeli bolsaň, Ýa şoňa meňzeş başga hiç zaruratlaňa hammamda ýetişmeli bolsaň, onda şo ahyra goýsaň gowy. Ýag çalandan soňram, gyzym bitme, kenara et. Ýag çalandan soňram şony goý bir siňsin-de işiňi. Hawa, iňki ahyryna goýarsyň, soňram ahyrda indi sen çykyp gaýtjak dämi? Mylaýymjak suw, beter gyzgyn bolmasyn, sowuk-da bolmasyn. Mylaýymjak suw şol sagyndan şeýle goýberýärsiň, şo ýagyň bir Ýagly ki, emmanyň könegiňe zadyňa ýapyşyp durjak şol aýrylmalydan. Soram soluňdan, soň süýr depäňden sakgallaň bilen gabat bir şeýle gyzgynjak suw bilen şo töwrüsine ýuwup çykýarsyň. Ahyrda-da sen sowuga sakgalyň saçyň bara hem ýaňky howla bilen gurtýarsyň bir mydam. Galan şo durşuna bara hem lybasyňy geýmeliden, ýamaşjadan bara şo töwrüsinde emmanyňy ýaňky howla bilen zat bilen sürmeli. Onuň üçin musulman doganlarym kän peýda bar ýagny gaty peýda bar. Hatda şi Şu wagt şu ýaňky hulasa sabun haý sefit könende bir zat beýle şeýle diýip biziň ýok ýerden barahymyny bar edip bir şony bir gaty harja goýdular a şunuň musulman doganlarym aňyrsynyň dogrulygy ýok nebi aleýhissalam öz sünnetinde bar gaza iýýärsiň gadym mal ýag da gaza iýýärsiň onsoň şu suratynda soram eliň ýuwandan soňram barahym şu eliň ýagjagazyny şeýle ýüzüňe sürtmeklik şo-da mustahabbatdan oňam şol ýüzüňiziň çin-çürukyny zadyny Gaty bir musulman doganlam aýyrýan zat bir sünneti Resulullah aleyhisselam oglançyklygymyz şeý diýdi wagtlaýyn wagtlaýyn hatda şu göbegiň özüne ýag çalmaklyk şu suratynda şular gaty bir peýdaly zat musulman doganlam. Hop baraýly sorag jogap bölümine. Başdan ýaşulyň Assalamu aleykum. Salam aleykum. Wa aleykum. Hajy Taýyr sag otyrsyň? Elhamdülillah şükür berende Hajy Ahun ýagşy malyň? Gawy elhamdülillah gawy. Gawumy özüň? Elhamdülillah Hudaýa köp şükür Allah kuwat. Din saňat. Jan Hajy Taýyr salam din saňat. Işiň bolsa aýda. Hajy Ahun bir salym bardy. Hawa. Dýubendi näme ondan soňra biziň dýubendi ulamalarymyz başga ulamala bilen parhy nirde şuny bir gawy açyklap berseň. Ondan soňra ondan soňra bolar bolar. O bir ýöne o bir nasihat ýöne. Ony ahyrda aýdar. Nasihat o. Bolýar, ony ahyrdan aýdar, ahyrdan. Bo bolar bolar. Bolarmy inşallah? O-da Bolar. Sahih Dýubent diýenleri Hindustanda bir mekanyň ady. Bir oba ýa bir şähere meňzeş şaýt indi şäherde bolan bolsun, şo zamanda bir obaň adymyş. Ozal şo suratynda şol ol bir zamanyky iňlis Hindustana hemle etýär. Hindustana hemle edipdir şo suratynda Hindustany ele getiripde bela nispet. Nagadarha ahullary, mollalary-da şol iňlisiň adamlary döwletiň adamsy satyn alýarlar. Ozal şolaň üsti bilen Hudaý saklasyn, iňlis bilen jihad etmeklik hökmi dökülen dogruda elam etdirýärler. Ozal şo tada biziň gadym, o zamanda Pakistan ýok. O zamanda hemmesi Hindustan. Hindustan, Pakistan Hindustandan juda bolmadyk wagty. Şo zamanda Henefi mezhebiň hakkani ulamalary, başynda Molana Kasym Nanutebi rahmetullahi aleý. Şo Molana Kasym dany şo tada birden medrese tikýärler. Oşa medrese tikmeklik bilen diňe bir barahym bir entejik zat bilen başlaýarlar. Entejik birden nar bagyň aşagynda hiç zat-da ýok. Şu tada barahym şo ders başlap zat edip şu bolup barahym dogry Kurana görä, dogry sünnete görä, dogry Henefi mezhebe görä bolup şo suratynda jihad etmäne durýarlar Iňlisiň aleyhine. Ençeme şehit berýärler. Köpüsi Henefi mezhep. Hindustanda şo köpüsi Henefi mezhep, belli-belli ýerde Şafi mezhepler bolmaly. Köpüsi Henefi mezhep bolup şol Biziň şol Hakkani Hanefi mezhep ulamalarymyz, şu Dýubentdäki medrese guran ulamalarymyz şo zamanda Hindustan ýaňky iňlis bilen musallahana jihad etýärler. Molana Şa Ismail diýe, Seýdi Ahmet rahmetullahi aleý ulamalar şehit bolýar arada, nagadar han başa adamlar şehit bolýar. Şonluk bilen şo jihad eda, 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 ahyrda-da şol iňlisi sag-aman şeýle marhum kowup çykylmasyna sebäp bolýarlar. Ozam şonda Molana Kasym Nurnanufi rahmetullahi aleý şu arada Şu dogry Kurana görä, sünnete görä, Henefi mezhebe görä hökümler bermän durulanda, şolaň töwereglerinde Birilewi diýen bir jemaat bar. Ahmet Rıza hany Birilewi diýerler. O kim o? O şo dada Henefi mezhepmeni bedgatlar ýörden, ters zatlar ýörden, ýok zatlar bar eden. Ozam şo zamanda Iňlisiň hökümetine tabşyrylandan soňram şola bilen garşy durýarlar. Ozam olaň adlarynyň başlyklary Birilewi bolup galýar. Olar näme şu bedgatlar etýän aýy, gyrky, ýüzi, pygamber ruhy hazyr-nazyr, mowludhany şu zatlar ki türkmen ilde bar-a. Umumy suratynda şo Birilewileň arasynda bar. Onuň o tarapdan şo ýa Dýubendi ulamaly olar näme olar Dýubendi Dýubendi bolup galýarlar. Ozam aýtjak bolýanym mana bu bir at, başga bir hiç zat däl. Şo şo zamanda hakkany ulamalar Hakkani ulamaly köşe zady bolupdyrlar. Hanefi mezhebi ýörtmeklikden üçin şu zady ýazypdyrlar, bozupdyrlar, kitap ýazypdyrlar, şerh ýazypdyrlar, nagadana hyzmatlar edip gelipdirler. Şu arka, arka, arka gelip sen şu gün soram Pakistandan, Hindistandan juda bolýar. Pakistanyň da Hindistandan juda bolmaklygyň illeti näme? Şo zady Hanefi mezhebiň biziň Dýubend ulamalarymyzyň Hakkani ulamaly öwe düşýärler. Pakistan na, ol Hindistanmyşdyk. Pakistan ýani bir biz memleketi guraýly pak bolsun tamama islama görä bolsun dine görä bolsun kitabra munda gynansak-da onda goýmaýarlar. Onam şu arada şu Hindustanyň Pakistanyň ulamalary ki Hanefi mezhebiň Kuran Hanefi mezhebe görä Kurany düşünýärler Hanefi mezhebe görä hadysy hany Hanefi mezhebe görä sogapçylygy Hanefi mezhebe şerigaty şu dogrusyna düzüpdirler. Şolara Dýubendi diýerler we şu Dýubendi jamaat şu günki şu Türkmensahra ilde-de Kewortam Garahym sen Pakistana Wehhabi diýmeleri bar biziňkileň, Hindustana Wehhabi diýmeleri bar biziňkileň, Belüçistana Wehhabi diýmeleri bar biziňkileň, Horasana Wehhabi diýmeleri biziňkileň. Emma şu biziň türkmen ileramdaky ýörüp duran hüjreleň kitaplarynyň ýüzden 90 noktasy şol Dýubendini çap etýärler, ýüzden 90 noktasy şu gapdaldaky haşiýe ýa-da kitap diýerlerine, şu haşiýe bolsa düşünişip bolanak, şu şolaň ýazan zatlary, şolaň düzen zatlary, Olam şu suratynda Dýubendi diýip bu bir başga bir milletde, başga bir jamaatda, eý şu adama men Amanlahun, Mufti Merdani. O bizde Hanefi mezhep, ondan soň sen ýa hun tagsyr kyl Hanefi mezhep. Hudaý bak Seýfiýe doganly burada Hanefi mezhep. Şoňa men Usman başga kim bar şoňa men Hanefi mezhep her kim Hanefi mezhep diýýär özüne. Onda näme bu Amanlaň jamaatyndan diýýär. Amanlaň jamaty ýok. Ne Amanullah diýýärler, hä şu Amanlahun diýýärleri, şu hä kahun şu. Hanefi mezhepde muňa delil aýtdy, oňa delil aýtdy, muňa delil aýtdy. Olaňky hem dogry däli belli boldy. Şo bir at bolup galypdyr. Başga hiç zat däl. Ýani hak bilen nahaky, dogry bilen egrini saýlamadan üçin bir at bolup galypdyr. Başga hiç zat däl bu ýerde. Şo suratynda. Jan Eliň Hasan. agyrmasyn Hajy Haýyş etdim. Eliň eliň agyrmasyn Hajy Allah kabul etsin. Nesihatyňy aýda. Nesihatym nesihatym şu nimçe mollalara de. Jan. Diniň di sesim barýarmy Jahun? Gelýär hawa gelýär. Nesihatym şu nimçe mollalara de. Hawa. Gidipdirle 2 ýyl molla okypdyrla, näme sorasaň fetwa berýärler, näme sorasaň jogap berýärler. Ondan soňra eger wagan islamy. Agzyňdan çykýan söze, kepe habardar bolmaly biriniň bir ýüregini agyrdamaly. Özüňe jazyp bol, neddafi bolmaly özüňden daşaňrak bir agzyňdan bir kepi çykarmaly tarapyň bir ýüregi agyrmasyn öwden özüňe aýt eger özüň gyn görmejek bolsaň ondan soňra kesekiňi aýt bir şony nesihat berjek boldum bir her kimiň bir ehtiramy bar kiçiň ehtiramy bar ulyň ehtiramy bar ulamalaň ehtiramy bar bir dakala şu ehtiram saklasalar gowrakda Bir şony aýtjak boldum. Bol Hajy Taýyr, jezakumullah. Saňa ýalkam. Jezakumullah. Bolýar. Allahdan gaýtyn. Bolýar Jahun, Allah bar. Bolýar, bolýar Hajy Taýyr. Gözüňe dönün. Assalamu alaykum. Sumadon sen sesimi eşitýäňmi? Salam aleyküm. Aleyküm selam. Salam aleyküm. Abi sap ýagşyman okaryň, gowy dämi onda? Gowy han. Jan Perwan. Allah kuwwat bersin. Sag bol. Abi sap biziň bir Talyban bir aý 20 gün boldy bir atamyz aýryldy, eşidýäňmi? Allah rahmet etsin. Hawa. Amin dogan kabul bolsun. Ozam bir enemiz bar, onda 3-4 tane aýal doganymyz bar. Enemiz diýip, men hiç zat böljekkä diýip. O näme diýip? Tä diýip, diýip, aýy, gyrky, buň diýip, hemmeň harjy bar, herajeti bar diýip. Biz de şuňa badem düşündirip aýtýak şu zatlar berme dogry däl diýip. Şuň özi eşidip otyr şuň bar. Eşidýäňmi? Sen şoň gowy döwür bir waza bir gürrüň berip berseň bir minnetdar boljak. Wede musulman doganlarym wagty bir adam ölýä ölenden soram şo adamyň malyna dört zat ýüzlenýä şo dört zady biri birine tertip bilen yz ýanjakda etmeli etmeseň bitin şol wereseli günäkär bolýa. Awulasyn biri ölende şu ölen malyndan soň kefni defni barda gömmi aňry bäri parça hulasy aňry bäri zaty gerek şoň öz malyndan bermeli. Ikilenji gürrüň şol adamyň ne gadar bergisi bar. Daş töweregine dostuna ýaryna umumen aýdylýandyr her kim algysy bolsa aýtsyn. Oglanlaryň daýawragy gelsin maňa aýtsyn diýip. Şol ölen adamyň öz malyndan wajybaty bolsun, üşüri bolsun, galan malynyň baş fitreti bolsun, şoňa mynasybetli iki bala şu ady bergi bolup galypdyr, millete barahyn bildirip dur, falan bergisi bar, ikilenji şoň çalynja bergisini çykmaly, eglemeli. Üçlenjiden, eger wasiýet eden bolsa, bir wasiýet etdi, ölmäkäm diýip meň malym hamana falan medresä kömekleşiň, falan garyba kömekleşiň, falanyýa kömekleşiň, O wesýet diýerleri şo galan malyň özi, kefin-defin sowuldy, bergisi-de sowuldy, indi galdy näme, palança mal galdy. Şo malynyň galanyndan üçden birinden şoň wesýetini ýöretmek bolýar, galany näme, galany şo wereseleňki, şo wereseleň haky şo. Otam şo wereseleň haky bolup duran ýerinde, Sen eý şu wagt barahym bir dükänçä sen barahym bergiň bar. Sen falan haja bergiň bar. Şu bergiň bolup durkaň aý günde dolupdyr. Bermäni bilip durkaň barahym bermeseň Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem matlul ganiýu zulmun diýipdir. Bir adam eke bergisi bar. Bergisi bolupdyr. Berip berip biljek bolupdyr. Elinde mal bolupdyr. Bermese şol adam zalym diýipdir. Onuň üçin aýdam bu da mirasyň maly, bu da daşlarynyň algylary bar, ogly algyly, Gyzy algyly, enesi algyly, şo suratynda öz şerigatyň boýnuna görä, şu eýni şolara şol bölmeli adamlaň indi ortada bar, ahmal sagyr oglanjyklar bardyr, ýene biri bardyr, ýa sap biriniň elinde, şo sap elinde oturan adamyň boýnuna borç şo, şol algyly adamlar iki öz oglaňy şo bolupdy, şoňa şu haky bermeli, ýogsam şu ene bolsun, ýogsam şu ata bolsun, ýogsam şu aga bolsun, şol miras eke bölmeli şu elinde bolup durupda, gudraty elinden gelip durupda şony bölmäni, Şol adam zalym adam aňry bir günäkär adam eger şu suratynda Hudaý saklasyn dünýeden gidasa barahym ol Hudaý Tagalaň Allah gorysyn gahar gazabyna duçar boljak adam. Diýe maňa nesihat etdi diýe, ýa nesihat etdi diýe, tä diýe özüň diýe, ölýänçäň sen özüňde zady hor bolma diýip diýe, soňra diýe sen öleňde soňra näme etseň etsinle diýip diýe, şony aýtdy maňa diýip, bize aýdan zady ýok-a, biz eşidemzok-a bu zatlary, eşidýäňmi? Näneňe şo aýdan bolsun, eşidýäňmi? Ýa näneň maňa aýrylypdyr, dädeňe aýdan bolsun, ýa näneň dädeň aýrylmaka oglanlaň birine aýdan bolsun, oň aýdan wesýeti batyl wesýet. O şerigat boýunça oň aýtýan öleňden soňra sen malyňa seň ygtyýaryň ýok ki, sen öz malyňy özüň sakla. Oňa şerigat Hudaý Tagala Kuranda ol hökm edipdir. Kim kime ýetmeli, näme nämä ýetmeli diýip serahadan Kuranda gelen zady ölen adam ölenden soňra malyna ygtyýary ýok ki barahym sen palan et diýip aýdar. Ol aýtýan gürrüňi gaty bir ýalňyş aýdýan. Abi sag salamat bol jazakumullah iliň agyrmasyn. Bolýa bolýa Allah ýaragyň bolsun. Salam. Özüň çyka. Bolýa bolýa çaş. Ýazga baraýly. Jazakumullahu haýran. Jazakumullah. Mufti Merdani gözün emel etdi. Kän ýagdaýy ýok. Geler inşallah taala. Sada musulman doganym biri sorag sorapdyr. Ijtihad etmekligiň hakynda, mujtehit bolmaklygyň hakynda. Mujtehit diýenler kim? Kurandan, sünnetden, Kuran we hadys we sünnet hadys we Kurandan, hadysdan Hanefi mezhebiň dört asly boýunça Kuran, hadys, ijma, kyýas edýär. Şoň içindäki ba mesaillerden, şoň içindäki hökümlerden, şoň içindäki düzgünlerden barahym Kurandan, hadysdan şu il arasyndaky gerek bolup duran fetwalary şondan barahym aýdyp çykaryp bermeklige şol adam mujtehit diýilýär, şol adam dereje ijtihada ýetipdir diýilýär. Onsoň bir adam dereje ijtihada ýetjek bolsa, oň bir öz bir has bir şeraýaty bar. Hamana Ibn Kaýym rahmetullahi aleýhiň bir Bir kitaby bar, men elbetde ol kitabyny özüm getirdim şoň gürrüňini. Hawa, Elamul Muwakkain diýýär. Şu kitabynda geligli şo gürrüň. Ahmed bin Hanbel rahmetullahi aleýhiň ýanyna gelip biri sorapdyr, Ýa ymam diýipdir. Şoň bir adam bolsa, şo mujtehit boljak bolsa bar ahyn, bir palança ylmyň eýesi bolmaly. 15 diýlen ýerde bar, 25 diýlen ýerde bar. Şu 15 däne ylmyň başdan aýak bar ökdesi bolmaly. 25 ylym diýende bar. 25 ylmyň bar ökdesi bolmaly. Ol barasyn sen Kuranyň özi barasyn sadaja manysyny düşünmeklik bolsun, hafyz bolmaklyk bolsun, sebebi nuzuly bolsun, haýsy nasyh, haýsy mensuh muny bilmeklik bolsun, lugat bolsun, sarf bolsun, nahw bolsun, edebiýaty arap bolsun, ulum many bolsun, muhtelif ylymlar bar. Hadisiň özünde-de şeýle, ýaňky aýdan zatlarym. Şu muhtelif ylymlardan maňa bir paý alypdy barahyn, şol adam iştihad edip başarýar-da. Onsoň şoň birini Ahmet bin Hanbel rahmetullahi sorapdyrlar, ýa ymam diýipdirler. Bir adam, ýa-ki Ahmet bin Hanbel rahmetullahi bir, bir adam soraýar-da. Ahmet bin Hanbel rahmetullahi diýen adam 750 müň däne hadis ýatdan bilýärmiş diýýär. Hadis diýýär fakat hadisiň özi senedi bilen gabat. Hamana özi Şuwaşy elindäki kitaba şuňa Sahih Muslim diýerler. Ymam Muslim rahmetullahi aleý ştada ilerlekem görä Haddesena diýe. Bize hadys aýtdy falan kim Ishak ibn Ibrahime diýe. We Muhammed ibn Rafi'an diýe. We Abd ibn Humeýdin jemi'an an Abdurrazzak kal ana Muammer ibn an Zuhri bi hadil esnad. Şu senet türüp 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 ahyrda ilerlekem an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Peygamberden şey diýip aýtýar diýe. Ştada näme? Ilerlekem şeýle şeýle. Şoňa senet diýerler bilýäňmi? Bir bolýar pygamberiň öz kefi, bir bolýar senet diýilýär. Masdar diýip näme diýilýär? Şu kitaba masdar diýilýär, senet diýip şoň içine bar senede diýilýär bilýäňmi? Ozam şu Ahmet bin Hanbel rahmetullahi aleyh 750 müňden hadis ýatdan bilýärmişik. Indi şondan gelip bir jama sorap duranda ýa ymam diýerdi-de. Bir adam 100 müň däne hadisi ýatdan bilse, ýatdan bilse ýa senedi bilen gabat. Onda ijtihad edip fetwa berip bilermi? Onda başarmaz diýdi. 200 müň däne hadis bilse näme? Başarmaz diýdi. 300 müň däne başarmaz diýdi. 400 müň däne hadis. O da bir 100 müň däde, müň dä, ýa 100 müň däde, 400 müň däne hadis bilse, şular ijtihad edip başararmy? Şonda Ahmed Muhammed rahmetullahi aleyh şaýat başarsam diýipdir, bilýäňmi? Olam şeýle bir adamlar şu wagt türkmen idarada biziň bütin Iranymyzda ýok musulman doganlar. Olam ol ijtihat derejäni bir adam gelip etdi açjak bolsa, şo bir ylymly, bilimli adam bolmaly. Her kim başarmaýar, bütin türkmen il arasyndaky ulamalar, bizde şoň jümlesinden, o şo sorun Horasan bolsun, Belüsistan bolsun, hemmesi bar şoň mukallet, şu Hanefi mezhep bolsa Hanefi mezhebiň taby bolmaly. Her bir adam bu gün gitdi hem öz ýany öz fetwa berjek bolsa ol gaty bir ýalňyş musulman. Esselamu aleýkum. Wa aleýkum esselam we rahmetullah. Sagmy otyrsyň? Azizjan gawum ýaş dämi alagam? Gowy. Gawum ýa Gawy elhamdülillah. Jan, Şun bir post gördüm. Hawa. Hawa bir şun bir post gördüm. Lappa, äki live oýan, Nebi Dişan. Ha. Şo bir post goýupdyr, Darul Iftahi Zahedan diýip. Häki Hudaýdan gaýryn çagyrmaň üstünden bir zatdan çürüp, Darül Efta şeý diýýär diýip, üstünde-de bir şumar telefon-da bar diýipdir, men peýam iberdim ki oňa. Şoň jerýany näme ol, şony bir düşüneýli-le. Wede, gürrüň şuňsine, gynansakda Hajy Nebit musulman doganymyz bir zatlar etýä, bir zady etmäkäň biraz derňemeli, öz adyňy, abraýyňy, sylagyňy, hormatyňy saklajak bolmaly. Sen bir zat aýtýarsyň, şoň yzyndan muny yzarlaýan adamlar bar, öz adyna, abraýyna gawy däl. Şol seň aýtýan postuň şu gün maňa diýip iberdiler. Men şony gulak asdym. Onsoň şoň bir smartfonda bar. Şo smartfonda men zeň urdum. Men-ä ony tanymaýardym, bilýäňmi? Ol ýeni men tanyýarmyşdyk. Kime smartfonda gerek bolsa men bereýin. Inänekem Mowlewi Nesir Ahmedi bir lehze şoň adyny men bir getireýin ştak. Nesir Ahmet. Inänekem. Mowlewi Nesir Ahmedi Hawa, Şekerzehi diýerler adyna galyben. Mowlewi Nesir Ahmet. Men oňa kepleşdim. Zeň urdum, onda o Hafyz Ýolma diýip başlady. Ussat diýip başlady. Onda sen näce men tanýan diýdim. Çünki biz otada Horasan, Beluçistanda zatda okaýandyk. 4 ýyl otada gezendik, bu kitap da ortada, munazarat da ortada. Olar köplenç biz tanýanlar. Onda men şeýle şeýle salam aleýkum, we aleýkum esselam. Orada ben tanýanmyşdyk, onda men şeýle şeýle sen bir senden bir ses geligdi. Şeýle saňa bir Hajy Nebit nami deň deň urupdyrmy? Huda sen çet edipdirsiň. Ne yaparym näce? Onda ýok. Şony gaty burid edipdir diýdi. Gaty bir diýipdir. O taýda bir ýerde näme kimse hafyz ýolmak aýtýar diýýär. O taýda ýalan gürrüň diýýär, ussat diýýär. Men diýýär, saňa ojak kep aýdamak diýýär. Özünden diýýär, düzüp dur diýýär. Oşa surata men diýdim, ony hemen gaýrat et diýdim. Gel diýdim, bir azajyk gürrüň ber. Onda men diýdi, fetwany şolal Zahedanda dämişdik, Sarawanymişdik olara. Men sarawançy men diýdi. Şaýdy Darüsün Zahedanda bozuň sorap görmedim. Ýöne men sarawançy men diýdi. Men Darüsden men dessur berdim diýdi. Şoň fetwasyny ýazsynlar diýdi. Oşa suratynda diýdi, o diýdi men haýraty ýüze çykaran diýdim. O da men ol hop biz dýubendi da, hom o da dýubendi. O men sen näme diýýäň osam diýdim. Sen näme Hudaýdan gaýryn çagman ýa onda Molana sen näme diýýäň? Ony biz bilen olaň parhy näme onda diýýär da. E, Molana Muhammed Ýusuf rahmetullahi aleýhi Marul Kuran terjime edipdir. Eger biziň agydamyz ölini çagyrmaklyk bolsa diýdi. Hop biz ony okymamyz näme, zadymyz näme bilýäň? Ohm bu kül bu bu küllen Ýalňyş gürrüň, ýalan gürrüň, Molewin de we de şymanasy gerek de bolsa inäki men aýdaýyn sefr nohsadu siyo heşt çarsadu bisti heşt bistaf haftad se Molewi Nesir Ahmet özüne şuny aýtdym-a seň adyňy tutjak laýwda diýdim. Gel soragla muny diýdim. Şol şeýle bolupdyr diýip aýtjak diýdim. Meň urupdyrlamy ýa tamas tutdurlamy ýa sen çet edipdirlemi onda sen şu tagtada aýdaň hiç müşkil ýok. Aga şu bolan gürrüň hakynda men sowtiler kamil iberen bolsa ibereýin diýdi. Şonda gaty boldy diýdi, gynansak hyýanat edipdir diýdi. Bu da bir gürrüň, hop. Ikinji nöwede şu posty gynansak şu musulman dogamyny goýupdyr, hop şonda ne fetwa bar, ne adam görünýär, ne bir zat, ne manasy bar. Hop ondan sonra nöwede ýani kim kime gerek bolsa Fetawai Zahedan, Mahmudul Fetawai Zahedanyň bername Androidi bar, hem kompýuteri hili bar, Hem-de bar ahym ýaňky Guşide-de bar. Kime gerek bolsa men ibereýin. Şu palança jilt baryň Fetwaýy Zahedan. Şonda siz serç etýän görüň. Şony tebessül diýip, o tebessül siz serç etýän görüň. Fetawai Zahedan hatda indi biz şo hormat diýmeklik dogry diýýäs-da. Ola şo hormaty-da diýmeseň gowy diýipdir. Aýtýany dogry özde. Muň il telekä barsa baramaly diýipdir. Millet bu zatlara näme düşünýär diýipdir bilýäňmi? Onam şu taýdan Fetawai Zahedan ýa gelen gürrüň şi, tewessüle biz-de gaýyl, şo suratynda bar şol tewessül iki ba, emma diýipdir ştada şu zamanda hormat diýip aýtmaklyk-da ulama millete şony aýtmaly däl muň ýetereke barjak diýipdir. Ýene bir ýalňyş eke şu musulman doganymyz Hajy Nebi zol diline dolaýa, ony biziň ötenleň geçenleňi muşrik diýmelimi diýýär-de, nauzubilla biz haçan musulman dogana müşrik diýip aýtdyk ki, şirk bilen muşrikiň parhyny bilenok gynansak-da, şu wagt riýa diýen amallar bir şirk-da, Emma şu riýa amal bolan bir adam riýa etýär, göz üçin sakgal goýýar, ýa göz üçin sakgalyny sylýar, göz üçin sadaka berýär. Hop aga şu şirki bu huda şu. Emma tarapa muşrik diýilmeýär bilýäň. Oň sözüň gysgasy gürrüň başdan aýagy şo, şo gategorit bolupdyr, ewardyny kesipdirler. Oşa dogrusynda Fetawai Zahedan näkem gerek bolsa kime gerek bolsa men ibereýin. Şo dogrusynda şony tewessulla. Hatda şo tewessul bizki hormat diýen jaýyz diýip aýtýar-da, şonda bara hem aýtmaly diýen gürrüň aýtdyr millet. Hop, başga soraň bolsa? Men häli şoňa peýam ýolladym. Men aýtdym, Hajy Nebit diýdim, muň diýdim, fakat sesi bar diýdim. Meň nezerimden şo diýdim, bir beluça atdy diýdim. Näme fakat ses gelip dur diýdim. Teswir ýok diýdim, nämäň nämedigi belli däl diýdim. Sen diýdim, teswiri bir gürrüň et şo bilen diýdim. Oham diýdim, äkel diýdim. Maňa näme diýip ýazypdyr? Agay professor, defede diýipdir, şumara telefony bar, Darülefta ýazgyl diýipdir. Hop, Darülefta ýazybermeli-la guşyň içinde. Biz-ä heýran şuňa. Men-ä bir eşidemde bir heýran galdym ki, men aýtdym, näme, bu jerýan näme, hom zeň urjak boldum saňa, zeň şumary tutjak bolup durkam, birden kelläme geldi, laýw goýup, bu gije laýw bar, laýwda soraýyn, goý merdim-de düşünsin diýip. Ýoş, ýaňky Molanaň o-da, şumatryby men aýtdym, ýamaşlardan aýtdym bolsa ýene-de aýdaýyn, o-da inälekem. Molanaň şumarasy şi, sefr nohsed siýo heşt, çarsed biste heşt, siýev heftad se, eýnen, Hafyz Ýelmadan şumatrybyňy aldyk diýiň, öten seň adyň tutdy diý, sen şoňa Hafyz Ýelma saňa zeň uran şekilli, senden ejaza alan şekilli, adyň tutjak diýen şekilli, birden fetwa ýazjak şekilli, şuň hemmesini özünden soragam. Men millete ýalan bergim ýok, alhamdulillah. Onuň bir bir jerýanyny aýtsana be Teňlakun tagsyryň bir zady goýup kitabyndan bir gürrüň goýuldy. Din heme bile dawa edip bödi. Aýat bi bijre bolmaly dä bi seň aýtýanyň telek diýip. Ol äki mehfil fekiň içinde gürrüň boldy. Bulaň özi öň aýdypdyr ki bu gürrüňleri. Ony soram soram gürrüň bererin inşallah. Heý heý sen şoňa razy bol. Bolýa başga sorajaklar bar. Soram gürrüň bererin. Bolýa bolýa Taňry ýalkasyn ýüzüň ak bolsun. Bolýa. Salam aleýkum. Ana oglan sen gowmyň? Essalamu aleýkum. Aleýkum salam we rahmetullah. Sag aman otyrsyň? Gowy, şükür, elhamdulillah ahun. Jamsyn man oglan. Ahun näde men intigadym bar şu bäzi adamly kim, bäzi haýýerli diýýär gaýtma. Şu her näme bir gowçulyk etjek bolsalar şu ýüze çykarýarlar şony. Hop. Şolardan bir intigady etjek eger kyn görmeseň. Ýok haýyş etýän. Men oňa muňa görkezýärler ki meleýe amda ekseren etýän işlerini etýärler. Kän işli diýen ahun näde? Kän işli ki biz besmi din enjam berýäk. Hiç repti biziň derunymyza ýok. Ekseren şular biruni. Ýani ez derun dä diýende. Ýani şi kim hiç täsiri bize goýmaýar, esen mänisi ýok. Ýani etýän işlerimiz ekseren jembi nemaýyşysy bar, tä jembi aramyşysy. Mysal urýan, mysal meni noýy bir bir meselem bir sadakaýy berjek ýa bir üşürim berjek, bilahary bir işi enjam berjek diýende, şuny Men baýat şuny hetmen şu oňa muňa görkezmeli ýanak ýa meselen oňa muňa aýtmaly ýanak falanyýa berdim men falan gat üşür berdim oňa berdim şu gowy dämi şu az derun bolsun kän bilmesinle bir aramyşa ýeteýilýände. Bi gynansak-da bar ahim seň aýtýan zadyň türkmen ilde beter kän göze görünýä. Göze kökezmäne birçe ýerde ejaza bar. Göze kökezmeklik eşýäňmi? Beren sadakaň kökezmeklik ýa barypda bar ahim şoň özüne aýtmaklyk has bir ýerde o-da näme üşrüň zekatyňy millete berýäniň belli etmeli diýýä-da. Nämeden çürim palany üşür zekatyny berýän berenak diýen töhmet bar. Şo töhmetden gaçmadan çürim ejaza bar üşür zekatyňy millete bar ahim bereňde bar ahim belli etmeklige. Bu-da töhmetden gaçmadan çürim. Ol ýürekdäki yhlasyň Allah razy bolsun bul hemme jaýynda bolmaly. Ýene bir wagt bolýar, o-da kökezmeklige ejaza bolýar. Hamana ferezen, men-ä Hafyz ýolum haman tanylýan adam, men öwe çypda bar ahym, men bir zat etsem, millet men görelde tutup, olgu tutup, şaýat başga adamda bar ahym, meň yzyma çypda ola-da yhlasam minsin. Men ýadymda, ol Sarabanda bir Suran diýen bir şäher bar, Dost oglanlar bar şo taýda, şo taýda Mowlana Abdülhamid diýip biri bardy. Bu Abdülhamid iki Zahidanda başlyk, ondan başga. Bir Mowlana Abdülhamid diýip biri bardy, Allah rahmet etsin, bende dünýeden gaýtdy. Şo şo taýda jymga kömek etmek bolanda, eýtgarlar jymgalar bir, şoňa kömek etmek bolanda, şo wagtda şol ýadymda, şo jymgadan elam edende men awwal özüm öz dükänym berýän, şo barahym ýaňky bazarda, o-da şo zamanda barahym, bu meň aýtýanym barahym, o heştady no, newet, şo wagtyň, şo zamanda 50 million boldy şo. Ozaň özi sada bir başlyklar bolýa, olgu bolmaly bolýa. Şu millete görelde bol. Halamanyň şo naqadar bar. Beriň, halka beriň, beriň diýe. Emma tarapyň öz ahunaň ýetekki däne bölek ýeri bar. O berýän bolsaň sen ne ber-de millete olgu bol ne onça. Özüň bir ilerli de millet bilsin bak bermeklik kyýamaty mal bilen satylyp bolýarlygyny görer ýalak bilýäňmi? Oňa aýtjak bolýan şun ýalak ýerlerde üşür dekadyň bolsun, şun ýalak bir görelde bolup boljak bolsa, şun ýalakda köketmeklige ejaza bar. O-da hal yhlasyň Hudaý üçin ýürekden kamyl bolmaly ki. Emma bärdäki başdaki nefil sadakalaň bolýar sen hamana haýsy bir nefil sadakalaň bolsun, bulary şol awala gerekden geregine muhtaçdan muhtaja bermeli. Gaty gorkmaklyk gerek. göz üçin etmeklikden, ad üçin etmeklikden, bir şöhret üçin etmeklikden, şon. Ertir kyýamat güni Allah Tagalaň tarapyndan elan boljak, her kim her işi her kimden çyn eden bolsa, gitsin şondan sogabyny alsyn diýip aýtjak diýýär. Hatda perişdeler getirjekler halta-halta, ganar-ganar edip, Hudaý Tebarek Tagalaň öňünde bar ahym bimisal öňünde ýa amallar ýazylanda, ýa goýulanda, Allah Tebarek we Taala şo bilen muamele edende, muny kabul ediň, ony äpberiň, ony kabul ediň, ony äpberiň. Onuň şony perişdeler aýtjak, ýa Allah seň gulluňa kasam, ýa-da şu eden işini ýazdyk, Biz başga zat ýazamzak, Allah Taala aýtjak diýip, menden çirim däl diýip aýtjak diýýär-de. Şu sen aýtýan zatlaryň ad üçin, abraý üçin, şöhret üçin, magam üçin, mensep üçin, millete öwdürmek üçin edilýän zatlardan biz gaty göwrämizi çekip-de bar ahym şony halys, Ýa Allah sen bilseň bolýar diýip-de bar şo dogrusynda etmeklikde şonda kabulyýet bar, ýogsam amallarda kabulyýet tapmaklyk gaýry mümkin zat ýaly. Dogry, dogry, dogry. Boldumy Ýene inşallah? bir zat ahun şu Ja. awo taňry ýene bir zat diýen şu aýtjak sözüm şu günde men şu Mekgä gitýärler, sadaka berýärler, hulasa e, bişir ha bişir, dik ha dik, ur ha ur, iý ha iý. Hulasa şolardan da bir bir zat diýjek bolýan da. Ýok, dogry aýtýarsyň. Bäzili diýende, ha, şu gynansak Fugaraýy maddy bäzilerin aýtýan olar yhlas bilen gitýär men olar zadym ýok indi bäziler diýene bir fugaraýy maddy Mekgä gitýärler kelasdan çürim. Nime puldarlar gitýärler tijaretden çürim. Puldarlar diki gitýärler syýahatdan çürim. Ýani özlerini görkezmeden çürim diýende, şu diýjek bolýanym, ýani şular daşaryny özlerine bejerýärler, şu etdi adamlar. Ony üýşürip men Mekgä gitdim, muny üýşürip men Mekgä ýani oňa muňa bildirjek bolýarlar. Meň göwnüm şular Hudaý Tagalaň özi bilen bir zat edip gitseler gowy dämi? Asyl bolmalyň özi şu. Aýal-oglanymyz näme etýär? Haja gidip gelende akja ýaglyk geýýär, ki palan hajy diýip. Sen Hudaý üçin giden bolsaň, Hudaý bilse bolýar, sen millete näme diýip sen hajydyň bildirjek. Elbetde yhlasly yhlasly gitýärde az däldir, yhlasly gitýärde kän, ýöne seň aýtýanyňda biziň türkmen il aramyzda ýok däl, şol ad üçin, magam üçin, bir şöhret üçin, hulasa, ýani bir bir zat barda hajyň kabul bolan bolsa bir alamaty bar diýýär, öwrüp gelende adam düzelýär diýýär-de bilýäňmi? Emma gynansak-da biziň köp hajylarymyz bar, haja gidip gelenden soňram pygamberiň sünnetini-de bar ahym, özlerine goýubilmäni hulasa şu forma ýagdaýa düşýärler. Hudaý saklasyn. Boldumy inşallah? Boldy ahun taňry taňry ýalkasyn. Allah ýaranym bolsun. Allah kuwwat. Assalamu alaykum. Bolýar sag bol. Çykarada. Boldy bak çykar musulman. Çykar. Hop ýazga baraýly. Hazreti Jibril aleyhisselamyň ganatlaryndan sorapdyrlar. Wallahu a'lam bis-sawab. Galyban tefsiri Kabulyda 600 diýip eşitdim. 600 ganaty bar diýip eşitdim. Okydym diýip eşitdim diýenim. 600 ganaty bar diýip okydym. Gyzylyň zekatyndan sorapdyrlar, 20 mysgal bolmaly. 20 mysgal gyzylyň bolsa sen zekat berýärsiň. Indi bir zenanaň, aýallygymyzyň 10 mysgal gyzyly bolsa, bir mudar puly bolsa, satjak diýip goýan maly bolsa, goýny bolsa, hemmesini üýşürmeli, ýene-de şu 20 mysgala ýetjek bolsa, ýene-de bar ahym näme, ýyl aýlanan ýerinde ol zekatyny bermeli. Doldum. Gidip ýerden göräýli. Esselamu aleýkum we rahmetullah. Wa aleýkum esselam we rahmetullahi we berekatuh. Tagam atyrsyň? Gowmy oglum? Elhamdülillah. gowy. Sen musulman oglum? Birnäçe tane şübheler döräpdi. Seň kitabyň barasynda nagt edipdir ustadlar. Hop. Men şo moritde senden soramana geldim. Bolar. Eý kaşke şola da şeýtsemişdik bilýäňmi? Beter aňlatjak bolardy. Men şuny Inşallah men bir däne, şu bir däne peji maňa hulasa dostly duşmanly iberýärler da. Hamana iştibhada kitaby Hafyz Ýolma diýip iberipdirler bilýäň. Olam şony şeýle bir murur etdim. Ýüzden togsansy olam jogap berdiler. Imama şirk bol bir bolýar. Ihtiýatly bolmaly, ne daýy ibatyň gürrüňi. Ahyny ýakypdyr gürrüň beren. Jan sen aýdyp. Hawa, men inşallah bir iki daýyga e, bir müň wagtyňy aljak inşallah gowy. Şola görä. Hem maňa şobha hem şaýat başga doganlarymyza şobha bolan bolsun. Jan. Şony gaty açyklap bermek isleýän. Hawa. Bir lehze. Haýsy? Men kitapdan oku, esta kitapdan aýny şolaň zady den zadyny bar, ahym şolaň aýdan metalyplerini men kitapdan, şoň aýdan kitaplaryndan işdim kökezeýin men kitaplarda aldym. Muhtasar Şolaň Mufid dogry aýda, eba. aýtýan sözüň, sen Muhtasar Mufid aýda aga, bizi uzaklaşdyrma. Başga gödek duran dogrularymyz bar. Sen Muhtasar Mufid şu umum musulmanyň düşünerjek zatlaryny aýda aga ýöne özüň. Kitap görkezmegiň kän ehtiýajy ýok. Aýda. Hawa, göze we la yubahu getiripdirler. Näme? We la yubahu ittihada ziýafa salasata eýýam fi eýýamil musibat diýipdir. Näme? We in itta we in ittahada fela ba'sa bi akli minha. Dogrumy? Hawa. Göze şi Hindiýe, hä şi Hindiýeden okydylar şuny. Dogry. Hop. Ondan sonra getirdi keza fi Hazanatul Muftini da aynı şu kitaby şu aýdan gürrüň etipdirler diýipdir da Hazanatul Muftini diýipdir. Hop. Ondan sonra indi tada ýaňky bu Bezzazide gelipdir we yukrahu ittihazat taam fi yawmil awwal we salis diýipdir. Näme? Onam ýene dänim ýene dänim e, Ibn Abidin özi getiripdir Allama Şami we yukrahu ittihazat ziýafet min at-taam min ehlil meýit leme li en yukrahu diýipdir da dogrumy? Indi bize ýaňky getiripdir ki selasete eýýam getiripdir hindiýe şe. Selasete eýýam. Emma munda selasete eýýam ýok ustad. Hawa. Hop, indi sen hawa. Indi bir adam mutlak edip aýdypdy usta. Munda göze bir garny çendiňki e, hindiye garny No. Hunsa do Awa, da şu menden bolýar, näme? Emma bi Ibn Abidin näçe diýipdir, muň gulazy gawda dady da kökeden ýok, düşünmändir. Ibn Abidin dawalda bolýar. Hawa, 200 ýyl meden. Göze indi Bir Hindiýe mundan öwünçägräk geçipdir. Dogry. Hop, emma Hazanatul Mufti ondan öwünçäk. Garna şişäkde adamlar bula. Emma bula garna dehe golaý adamlar, dogrymy? Hop. Oň indi Sorag näme aňsyn? Mundan bula ýene e, Haýrul Kuruna ýakynrak bolup, seläsete eýýam bularda ba, eýýam musibetde. Hop. Emma bularda şi-de bar, ähä, Fethul Kadir-de bar. Fethul Kadiriň gürrüňini dälim bar ahym. Aýny şi zadyň gürrüňi bar. Ibn Abidiniň gürrüňi bar. Om indi sen indi senden towzi isleýän ki, sen näjere bolup şuny şi şeý diýipdirle, sen üç günden soň üç gün boljak bolsa, üç günläp dogry de, üç günden soň bolsa dogry boljak bolýar. Onda şuňa bir towzi ber usta. Howada owalaşy Mejnun Fykhy Çynarlyda-da şoň hakynda oturyşyldy, zat edildi, oklaşyldy. Şu filmi-de gulak asan adam üç gündäki Kemal Ýahun Tagsyryň özi külen haram diýip elam etdi. Ondan bärde-de aýy, gyrky, ýüzi ýylyň üstüne bäs edemizde, Bäh, üç günden soňra dogry ýa dogry däliň üstünde aýra bir gürrüň, zyýafat näme, ol hamana barsyň sadaka näme, şoň üstüne, aga, zyýafat diýýärler sen aýy bolsun, gyrky bolsun, ýüzi bolsun, şoň hemme zyýafatyň dogry däligi belli boldy. O şoňa barandan soňra mala hem sen fark etmeýär, sen her zaman zyýafat tutsaň öllençirin dogry däligi belli boldy. Ýene bir gürrüň bar, bir nähili Sen aýtjak bolýan gürrüň şi, şulaň arasynda biz nä form bolýar, Ol awwalky gadymky geçen kitapda bar. Olarda bar üç gün diýipdir, üç günden dogry däl diýmän, soň dogry däl diýmäpdir. Biz bir bärdäki kitaplary tutup, o kitaplary näme kenara goýdýar. Sen heň aýtjak bolýan dälmi? Hawa, mutlak aýdypdyr-da, o gyýytlar aýrypdyrlar bärdäkiler. Hop, ha, bu dur. Ibn Abidin meren. Ibn Humam näme edipdir? O gyýdy üç güni aýrypdyrlar. Tamam, o da olar Emma aňyr Şi eline kitap, eline kemo sen kitap kokan meni kitap kokan. Usuly iftaşi. Mufti Mehmet Tagi Osmani hafizahullah bir şahsiýeti ki türkmen ilarda öz mejbur fıkhi Çynarlyda da şoň diýerlerinden istifade etýärdiler, zat etýärler. Usulyny öz nowunda morda kabul adam. Şi usuly iftar elhamdülillah ol menden biz ders aldyk. Şuň 106 sefesinde men bir zat çyzyp goýupdyryn. O da ýaňşy munazara teýýar bolupdyr. Şonda da o da näme diýýär? Ştada Allama Şami rahmetullahi aleyhden ştada getirdi. Ve kad zekere İbn Abidin rahimullah taala enne ashabi tabakat talite ve rabi vel hamise diýip Allama Şami rahmetullahi aleyhden getirýär. O soram näme diýýär? Soram diýipdir. Sümme kal rahimullah taala. Allama Şami şeý diýip aýtdy diýýär. Fe inne aleýna, bişek bizlere näme wajyp? Ittiba'a ma nakaluhu diýýär. Lana anhum min istinbatatihim el-gaýr mensuse. Biz mukalletleň boýnuna diýýär, şu gerekli, şu wajyp diýýär. Ittiba'a ma nakaluhu lana. O zat ki şol nakl edipdirler, şol geçen özleri ol fukahalardan el-gaýr mensuse, ýalan zat da däl, şeý dälmi? Ani mutakaddimin. Şol geçen mutakaddiminlerden näme aýdan bolsa, biz şony mara gözümiziň astynda almaly. We min terjihatihim, şolar näme terjih beren bolsa, näme öňe oturan bolsa, şolaň terjihine görä bolmaly. Welew kanet li gaýri kawlil imam diýipdir. Eger şu Ymam Azam rahmetullah öz kowly ýa bärdäki ymamda fark etmeýär. Olaň aýdanyna başga bir zat bolsa, bärdäkiler başga bir zat diýen bolsa, ýene şu biz eshaby terjih bar, şu eshaby terjih bir zat diýen bolsa, şu eshaby terjihiň aýdanyna görä bolmaly. O näme diýip? Li'ennehum lem yurajjihu. Şonki bärdäki ýaňky eshab mujtehidin, mujtehidin fil mezheb terjih bermäpdirler, ma rajjahu juzafen diýýär-de. Hemin türi tahminen juzaf bir öz ýanyna öz bir zady bar, ileri çekip aýdan zady ýok. We innema rajjahu ba'de itlaf alel ma'haz diýýär. Kema şehidet musannafatuhum bidalike diýýär. Şu biziň bärdäki mujtehidin fil mezhebimiz wagtyky bir zady geçen fukahalarymyzyň tersine, olaň aýdanyny başga bir zat, hatda şolar baraka we mutakaddimlerden-de bolsa, şolaň zahyryn garşy durupda baraka, şolaň kepleriniň içinden bir kep ileri çekip-de fetwa beren bolsa, bizlere gerekli diýýär, şol ähli terjih ki sahaby mezhebiň içinde ýetýär-ä, şol ähli terjihiň terjihine görä bolmaly diýipdir. Buna bir gürrüň. Indi bolsa şada Allama Şami ähli terjihden. Ibn Humam rahmetullahi ähli terjihden. Seň bir sowalyň indi bir belehi bir jogap berip. Men bir icazet ber. Icazet men aýdyn ştada ýerde aýtsa gürrüň başlady o-da. Ştada diýipdir o-da, "Felew sahhaha min ashabit terjihi kawlan." Eger ashabit terjih Hanefi mezhepde bola-bola bir kefi ileri çeksele, kawlan bir kefi muhalifen lima fil mutun. Ol ondan öňjek gelen kitaplarda gelen zada ters bola-bola ashabit terjih bir zat öňe çekse, fe inne huwa rajih diýipdir. Şu terjih bilen kep şo bolup düşýär, şoň aýdanyna görä bolmaly diýipdir bilýäňmi? Odan şu taýdan usul kaida görä, hani mezhebiň usulyna görä, bärdäki mujtehidini fil mezheb bir zady terjih bersele, weleýki ondan owal geçen kitaplara ters-de bolsa, şu eshaby terjihiň terjihine görä bolmaly. Hop, başga? Ýani indi şu wagt Ymam Agzam bir zada fetwa beren bolsa. Hawa. Ondan sonra gelip mujtehidini fil mezheb Ibn Humam ýalyk, Ibn Abidin ýalyk bir zada, başga bir zada oň halafyna fetwa berseler, ýani Ibn Abidin beren Ibn Humamyň kebini tutmalymy? Hawa, şo şo Hamana wada şu wagt şoparmy diýýär. Hamana şu wagt Ymam Azam rahmetullahi aýdan bar bir kawl bar. Dehre suwuň haram ýa haram däl gürrüň bardy, şeýle dälmi? Şony bärdäkiler Ymam Azam rahmetullahi kebini kenara goýupdyrlar, başga fetwa beripdirler. Eýnen şo suratynda başaky mesaillerde-de Ymam Azamyň kefi bolsun, bärdäkiniň bolsun, şöyle hemin tori bir zady ileri çeken zatlary ýok. Belli bir zat ki, bular Ymam Azama ters aýtmajaklygy diýýärler, şeý dälmi? Çünki bular hemin jozafen, tahminen bir zat terjih bermäpdirler. Belki Ymam Azam rahmetullah şu aýdan kefiniň delilini bir zadyny gözländirler, bir bir tahkygyň üstünde marahy mujtehidin fil mezheb fetwa berenler diýip aýtýar. Indi ustaz sen indi şu tabakaty fukahada indi beý diýip dur onda tabakaty fukaha näme onda? Tabakaty fukahada Imam Agzam bulardan üstün näme meger? Wede gürrüň şuň üstüne wede tabakaty fukahada olaň üstünligine gürrüň ýok. Emma eger ehýanan orf üýtgeýä, halat üýtgeýä, ýa wede bir zat-da bar, Ymam Azam rahmetullah özünden aňyrdan gelen kefiň özi diňe birçe kep däl. Ymam Azam rahmetullahyň özüne aňyrdan gelen görseň bir bir, bir mesele hakynda 3-4 tane kol gelipdir. Şu 3-4 tane koluň bolsa birini ileri çekýärler. Şun ýalak ýerde ýaraýar. O saňa aýtýan, biziň aýtýan gürrüňimiz. Hemme ýerde ýarap duran hakim. Bärdäki mujtehidin fil mezheb Ymam Azam rahmetullahi şu zamana tarawa 20 rekat diýipdir-da. Ha, Ibn Humam rahmetullah 8 rekat diýipdir. Bu tadan kefi kabul edilmeýär ki. Şon näme diýip? O tada bir ijmai mesele. Bärdäki aňyrda Ymam Azam rahmetullahi aleyh bolsun, Ymam Muhammed bolsun, ýa bärdäki fukahalarymyzdan muhtelif gowly gelipdir dämi? Şu muhtelif gowluň mukabylynda Ashabu terjih Hanefi mezhepde bir zat ileri sürseler, şu Ashabu terjihiň aýdyna görä bolmaly. Onda mezhepde bir zat gözlejek bolsak, fakat Ashabu terjihe görä gözlemeli bolýar, aňry gidip durmaly bolýar. Behterin ýol şo-da, hawa-da, şu behterin ýol. Şo näme diýip, biz eger öz duýgymyza görä Ashab-y terjihden aňry geçjek bolsak, onda biz Ashab-y terjihiň derejesinden artan adamlar bolýarys. Ýogsam biz biz olaryň üstünden artlap barahyn özümiz istinbat etmekligimiz o beter hata bolup düşer ahyn. Munyň kabul, munyň kabul. Hop, başa. Hop. Wa in ittahaza ta'amen diýipdir. Ýene Hindiýeden okypdyň göze. Wa in ittahaza ta'amen lil fuqara'i kana hasanan. Hawa. Ýene bir taýdan Ibn Abidin de şuny aýdypdyr. Ibn Abidiniň de göze wa in ittahaza ta'amen lil fuqara'i kana hasanan. Hawa. Ewwel hasan diýdigi näme? Wada Hasan diýýäni bir çarçuwa şerigata görä etseň gawy diýýän gürrüňi. Mustahaba girmeýär ýäni. Etseň gawy diýip aýtdygy-da. Osam şuň hat şu hokmy şu gatda mundan göňde däý. Ejada bar diýip aýtdygy. Hop. Indi göze we in ittahaza taaman. Şol ustadyň seň nagdyňda şidi jawap göze. We in ittahaza taam boljak bolsa göze taam dogrulanmak göze fagirlere da eger indi ittahaza taam boljak bolsa ýene we yukrahu ittahaz boljak ki ýok ittahaza taam. Ondan sonra da sen diýen özüň 20 misgalyny tutýaň. O tada ittihazy ziýafa dogry däl diýipdir. Bu tada ittihaz balahym lil fukara dogry diýipdir diýip aýtjak bolýan-da. Hawa-da. Ikisine de ittihad geldi, şeýle dälmi? Ikisine de ittihad edilipdi. Hawa-da dikkat we-de ştada oňa ittihada ziýafat gelipdir. Bu tada näme? We ittihad ta'aman lil fukara diýipdir. Şeýle o-da ziýafat bilen sadakaň parhyny bilmeli. Garyplara lil fukara gelipdir. Lam lamy tahsis munda temlik bar. Garyplara eltip bermeli diýip aýtdygy. Eger biz milleti, garyp bolsun, baý bolsun, milleti çagyryp bu gün aýy, gyrky, ýüzi, ýyly ýene bir zat diýip mehmany suratyna sufra ýazsaň, muňa zyýafat diýilýär. Zyýafat bolan wagt iýmäne ejaza bar. Äkitjek bolsa näme bolýar? Sorama bolýar. Emma bu taýdan we ittehad taamen lil fukara diýip, lam lamy tahsis, lamy temlik bolýar, garyplara eltip bermeli diýip aýtdyk şu taýda. Ikisiniň gürrüňkine juda boldy şeýle dälmi? Zyýafat bolany çagyrmak, çagyrmak dogry däl ha. Garyplaryň ölülerini sadaka berjekmi? Lil fukara et, git garyplara temlik et diýip aýtdyk şu. Bir-birinden parh etýär şu taýda. Ustad ýene bir dänesim ýene bir däne sowal soraýyn. Bu-da bir şobha. Ki e, Allama Tahawi beren e, Allama Hilbi. Bular diýipdirler bar ahym şu taamyň gürrüňini ba'de defn bolsa şoň dogry däl diýipdirler. Ha. Bu näme sen sowal? Bu jawabyň näme bolýar? Näme diýip aýtýaň? Soraň owadan düşünemok. Ba'de defn. Ýani öyle ba'de defn bolsa, defn bolan ba'de defn bolsa taam bişirmek minen niýahatdan görlüpdir. Hop, biziňki şu wagt näme? Definden öňçe bişirýärler. Biziňki definden soňra bişirýärler. Şeýle? Menzury Biziňki de öyle, biziňki de şo çadyra girenak gömüp gelmese-de. Eçerde Kuran okaýanak men nirede gördüm, eşidýäňmi? Howada bar, ahim daşarda bar, yzgyşyp durlar. Şo aňyrdan defi gömüp getirýärler, bişir düşür, şondan soňram başlaýarlar. Şu şon şoň gürrüň de biziň aramyzda ýene hakda şo da şo. E şoň aýtýany şo bolýamy? Şu şu da şu türkmen ilamyň bagda defin etdiler. Şu biziň türkmen ilamymyzda bagda defin etýärler ýene hakda şu zatlar. Göm göm gömgüler ýa gömýärlik şonu gelmeden öňçe iýme de ýok, içme de ýok. Menem çaý da beren akla näme gelerler. Ýok, ol dogry ki türkmende türkmende şo täze gömüp gelýänçäň zat ýok. En şo kitabyň şo gürrüňi şo dogry diýipdir bilýäňmi? Musulman dogan başa. Hop, bi bu mowrutdan boldy ustad. Ýene bir sowal sorajak senden, indi bir kitapdan çykjak. Bi häzir boldy, inşallah ýene men kamyl ýene gulak asaryn, başga sowalatlaryny ýene inşallah getirerin, sen meni metre ederin. Ýene ýene bir sowalym bar. Güzel. Hawa. Şerh-i Wakaýadan. Ýanyňda Şerh-i Wakaýa barmy? Şerh-i Wakaýa ýanymda ýok. Nämäň gürrüňi? Eşaraň gürrüňi, Eşary Sebabaň gürrüňi. Hop, Eşary Sebabaň gürrüňi men kitabymda getirildi. Sen aýt, men tapaýyn. Eşaraň gürrüňi men kitabymda getirildi. Şerh-i Wakaýa Tefsir çardäsinden. Muhtesar Wa fi tezyin Ha, li tahsin al-işaradan li Ali Kari qad agraba al-Keydani haythu qala wal ashir min al-muharramat. El-işare bis-sebbaba. Tapdyňmy? Tapdym, hawa. Hawa. Molla Ali rahmetullah Şerh Wakaýa 14-nji sefesinde mukaddeme Şerh Wakaýa. Ha, hawa. Son mawr towjylar usta. Bu tada wede Allama Leknewi rahmetullah aleý, Molla Ali Kary rahmetullah aleý bir Tezyinül Ibare diýip bir kitaby bar. Eşare etmekligiň hakynda. Wa kad agrabal Keýdaniýu diýýär. Ýani sahabe Keýdani bir geň zat aýtdy diýýär-de. Haýsu kal, haçan? Wal aşiru minel muharramat al işaratu bis sebebe diýipdir. Şu haram zatlar sanalanda diýýär, şo diýýär, oglansy näme, nauzbillah, işara, namaz işara etmek haramdan diýipdir diýýär. Näme eşara etmek ki ehlil hadis diýipdir diýýär. Eý misle işareti jemaatihim yecma'uhum el-ilme bi hadisi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Şolaňky ýaly işaret etmeklik diýýär, haram diýipdir diýýär. Allah melek ne näme diýýär şada Muallim Saýdan nakl etýär-de, we hada minhu hataun azimun diýýär. Ulukan bir ýalňyşypdyr. We jurmun jesimun diýýär. Bir ulukan jurmuşy mubtala bolupdyr. Näme diýip, şu işaresi dogry däl diýip aýtmaklygy menşehu el-jehl an kawaidil usuli we maratibil furu'i minel nukuli we lewla husna zanni bihi we te'wili kelami bisebebihi lekane kufruhu sarihan diýipdir. Hudaý saklasyn, eger şu sahabe keýdany ýagşy güman bolmasa, muňa kafir diýip aýdamaly, murtetdigini syrahatan marahym elam edamaly diýipdir. O näme diýip, çünki bu bir küllenme pygamber Hudaý sallam aňyrdan gelen zady inkar edip dur diýýär-de. Hop, bu taýda gelen ybaratçy. Hop, sen näme diýjek bolýaň üstada? Hawa. Şu meger munkere hadis, munkere zat bolsa, munkere hadis meger kafir bolýarmy? Hawa da wede sen dinde bir sabyt bar zady, sabyt bolan zady. Şu wagt sellän bir adam masgara etse, inkar etse dursun. Sakgaly masgara etse. Sen eger mustahaby da inkar etseň adam kafir bolýar. Hawa. Bular indi dogry sünnet Resulullah. Ondan da göründi. Haýsy bir şerigatda sabyt zady bir adam inkar etse inkar etdi da Hudaý saklasyn. Şoňa kafir diýip aýdýar. Elbetde hop adamdan mümkin ýagşa ýorýarlar-da ki ählil hadis, ähli hadisiňki ýalak diýipdir. Ähli hadisiňkileri men gördüm ki, şu mezhebe durmaýarlar, eşarden zor şu barmagyny şeýip şeýip durlar bilýäňmi? Şolaňky ýalak diýip bir ýagşa ýorýar. Hop. Boldy ustaz salamat bol. Başga bir sorajak zadyň barmy ustaz? Ýok boldy boldy tamam. Özem meştady men saňa ýene bir gürrüň aýdaýyn. Biziň türkmen il aramyzda bir gaýdamyz barda biziň hanefi mezhepde. Bir zat ne bolýar ştada sahabe kelýän näme şo gülen dogry däl diýipdir-de. Haram diýipdir ýene bedgat diýen ýalak. Eşara başda-da dogry däl diýen ulamany biziň kitaplarymyzda bar. Hamana Ymam Rabbani rahmetullahi öz mektubatynda dogry däl diýipdir. Şoňa men şwara hem başga gelşiň kitaplaryň ençemesinde ýaňky eşara etmeklik dogry däl diýip aýdan mana ulamaly bar, haram diýen ulamaly bar. Onam şu taýda biziň alnynda hop dogry diýen ulamaly da bar. Ine kim ýaňky ol birleşimi gözäýin Şerwa Kaýam bar ahim ine 169-njy sefesinde 170-nji sefesinde syrahadan eşara etmeklik dogry diýipdir. Allah milletiniň rahmetine haşiýesinde kamyl şuny towsiýe berýär. Üç form etýär, hiç bir irady ýok işaraň diýýär. Onam biziň aramyzda bäzi ulamalar bar, mollalar bar, aga diýýär, bir gaýdamyz bar diýýär Hanefi mezhepde. Gaýda näme? Wagtyki izä tereddedel hukmu beýne sünneti wel bid'a diýýär. Hukm sünnet bilen bidgatyň arasynda dogry bolsa, biri sünnet diýip dur, biri bidgat diýip dur, biri dogry diýip dur, biri egri diýip durka diýýär, lekâne terkuhu awla şony terk etmeklik gerekli diýipdir-de, şeýle dälmi? Onuň bu taýda Hanefi mezhebiniň ulamalary biri beý diýip durka, biri beý diýip durka, muny terk etmek gowy dälmi diýýär. O dykgat, o-da Bedgat bilen sünnetiň arasynda bir adam galanda aý bedgata mubtala bolamaýyn diýip sünnet terk etmeklik diýýän gürrüň şahsy gürrüň. Men dogry ylmym ýetmändu, sen dogry ylmyň ýetmändu, o bir zat diýipdi, bu bir zat diýipdi, okýanda awuzyny ýadyňa düşenok, onda barasy men ştaýda näme etýärsiň, aý el çeksen aýt diýýärkaň şo taýda sen sünnet terk edip başarýarsyň. Emma mezhep boýunça, hanefi mezhep boýunça Nämäň muftabihiligi, nämä amal etmeklik, nämäň dogrulygy dogry bellije gürrüň. Wagty Hanefi mezhepde ähli terjih bola-bola bir zada fetwa beripdirler dämi? Sen bu tada aý o-da beý diýipdir, bu-da şeý diýipdir diýen gürrüň küle sen dogry dä. Çünki o-da Hanefi mezhepde wagty ki bir zeif kowul bolýar, o tarapda muftabihi kowul bolýar, şu zeif kowulyň hukmy bar ahym, eýni bar ahym bir ýani mensuh kowula hukmuna amal etýän ýalak bolýar. Ine men okyp bereýin ştada o-da Allama Şami rahmetullahi aleyh Reddül Muhtarda ýa Furuk Arabil Farsiýada şaý getirýär, Wan ketirin minel meşaýyh biziň nagdyr ulamalarymyzdan la ýuşiru aslen aslen işaret etmek dogry däl diýipdirler diýýär. Hanefi mezhepde diýenler bar diýýär. We huwa hilafu deraýeti we rawaýet diýýär. Şu deraýet taýdan, rawaýet taýdan, deraýet diýen şu istinbaty meseleden taýdan dogry däl. Rawaýet taýdan dogry däl. Näme dogry däl? Fan Muhammedin, Imam Muhammed rahmetullahi aleyh, ennema zekeru fi keyfil işare kul Ebi Hanife rahimehullah. Ymam Azam rahmetullahi şägirdi Ymam Muhammet diýe, Ymam Azam şägirdi dogry diýip aýtdy diýe. Oşa suratynda aýtjak bolýan bar, ahy bitaden men ta debede Maruf Sunenden getirdim. Ýaňky Molana Mehmet Yusuf ben Nur rahmetullahi näme diýe? Fel işaretu sünnetun bi ittifaqi aimmetina talata. Üç tane imamymyz bar başlykda Ymam Azam rahmetullahi aleyh, Ymam Muhammed rahmetullahi aleyh, Ymam Azam rahmetullahi aleyh. Fezekere Muhammedun fi muattehi. Muatta Ymam Muhammedde Ymam Muhammed rahmetullahi aleyh aýdypdyr. Ymam Azam şeý diýip aýtýar diýipdir. Onsoň Ebu Yusuf rahmetullahi aleyh Emali diýip bir kitap bar. O da şonda bar diýip aýdypdyr. Wagty ki sahibany mezhep ştada bar hem bir zady dogry diýip durka, bu tada bar o kitapda bir kitapda bir zat gelipdir diýip, biz bar asli mezhebimizi kenara goýmaklyk aslen gelişmeýär. Ha bu tada sünnet diýipdir, o bidgat diýipdir, aý onda meni garşyk ýok aga. Hanefi mezhep boýunça bir zada fetwa berlipdir, mufta bihişi diýipdir. Ine Allama Şami ýalak, ashabu terjihler bir zat terjih berip ileri çekipdir dämi? Aga biziň mezhebimiz şo. Galan kepler näme? Olar ehtiramy kenara goýmaly. Kullen manahim der hukme we merjuh kowul der hukme mensuh bolýar. Hanefi mezhepde. Wagty ki merjuh kowulna ba, dogry däl diýen adamyň kepinlerine merjuh edip goýupdyrlar. Dogry däl diýipdirler. Ol dogry kebe amal etmesiniň özi ulakam bir hata bolup düşýär Hanefi mezhepde. Hop, boluşdymy? Üstad, Allah'ın Ba'del Bezzaziyeden gürrüň we yukrahu ittihadu taam fi ýewmil awwal we salis. Men ýaňy bir ýadymdan çykypdyr, şunda bir sowal edip soraýyn diýip ýadymdan çykypdyr. Şunda bir gaýrat et ahyrky ýerişine. Hawa. We ba'del usbu fakat tamam ulamalaryň arasynda indi öwräkde da indi bärdäkilerde de tamam ara fakat Fetawaýy Bezzaziye ba'del usbu ötüpdir ýedisinden sograny. Fetawaýy Bezzaziýany Bize Hawa. Ba'del usbu ýok da kitaplarda. Dogry dämi? Hawa. Bezzaziýede fa Bezzaziýe getiripdir Ba'del usbugy. Başga kitaplarda saňa şu üç gün dogry diýip diýipdirler. Onsoň Men ol sala sen nagd kitabyň nagdy haşy. Bile we ba'del usbu sen diýipdirsiň kitabynda Onu Allame Kerderi Fetawaýy Bezzaziýe musannefi lemi näme diýe Allame Kerderi sen Allame Kerderini bar ahym ol ustad nagdy tuha bende Allame ýaňky Kerderini beter zat etmeýä meselen bir ilim taýdan hulasa aýdýa ki bir hetde özi zereň ýöne birme tekfiriräk diýip şuny aýtýa da ýagny tekfiriräk diýip Allame Kerderi tekfiriräk diýemi Hawa, Allame Kerderi we Tondrorak tekfiriräk diýip aýtýar kitabyny şony ýaňky nagdy tuha seň zadyňy. Indi sen Bagdal Usbufa ştada gelipdir. Allame Faşny e, Allame Kerderi getiripdir. Muňa näme diýjek sen? Hop, wede dykgat et. Gözüňe döneýin, özüne kim myka diýýär Allame Kerderiden iradalar ýaly. Ine men şular ýazyp goýupdym o da şi el fawaidul bahiyye ine eken. Allama Leknewi rahmetullahi aleýhiň şi özi Hanefi mezhebiň ulamalary hakynda ýazan zady 187-nji sefesinde 188-nji sefesinde Allama Kerderi rahmetullahi aleýh Muhammed ibn Muhammed ibn Şahab ibn Ýusuf el-Kerderi el-Berkini el-Harazmi el-Şehir bil-Bezzazi sahibul fetawa el-musamma bil-Wejiz el-Ma'rufe el-Bezzaziye kâne min efradi'd-dehr öz zamanasynyň bir ulakany fil furu'i wal usul diýipdir. Fakat furuatda däl, usulda-da ökde diýipdir. Wa haza kasabat sebek fil ulum diýipdir. Ylma gezek gasyp ala hem nagadyr-ha derejelere eýe bolan adam. Şu wagt dädesi kim falan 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 diýip aýtýar. Ahyrynda gelýär, nagl edipdir, Ta'laqtu al-fetawa al-bezaziyye, fetawa al-bezaziyye men ine mutala etdim, fewecettu muştemilen Men şol fetawa bilen tapdym, bir zatlary içinde ýazypdyr, Ala mesailin yuhtaju ileýha, bir mesaildir ki, şundan zyýaratda gerek zat, mimma yu'tamedu aleýha diýip, etimat edilýän adam o diýipdir, bilýäňmi? Hatda eteginde Mufti Ebu Saud diýip biri bar, şoňa aýdylypdyr diýýär, lime lem lime la tejma'ul mesail muhimme we lem tuallif fiha kitaben. Oňa diýipdir, Mufti Ebu Sauda diýipdir, sen şeýle-şeýle bir mesailiki gerek bolupdyr, şonuň hakynda kitap ýazmarlymyň diýip aýdanda, o näme diýipdir bilýäňmi? Fekale estehyi min sahibil bezaziýe diýipdir. Şu sahibi bezaziýe Allama Kerdeliň bir kitaby bar gardaş diýipdir. Içinden hemme dogry zady aýdyp goýupdyr. Men şoň kitabyny görüp utanýan kitap düzmeklige diýipdir bilýäňmi? Olam ol adamlar iki bolsa men ýalak bar menden ýokary diýip aýdar gözüňe döneýin. Gelip-de Fetawaý Bezaziden irad almaklyk wagam bir nahaýatam bir ulakam bir ýani ben näme diýen bir gowy geplejek bolýan. Bir ahun, ada ahun bolup men ýalak adam, şol ýalak adam gelip Fetawaý Bezazi ki Allah milletini görüp şu bolşun öwüpdir. Ondan gelip irad almaklyk gardaş muny ulakam bir tomaşam. Hop mollam men wagtynda bolup bardy, bir sagadym dolup bardy, men ýamaşadan gelme. Sen bolşsun inşallah. Boldy boldy. Gelem ýene gelsem gelip bilsem gelerin. Bolýar inşallah bolýar. Assalamu aleýkum. Hop musulman doganlarym. Bir saat wagtymyz dolup bardy. Agşam şu 48-de da başladym bilýän. Soň Allah nesip etse ýene bir soraga jogap bersek peýda peýda. Allah nakam men live-dan çykar. İnşallah soňra soran hakykat bolýar. Hop. Hop, bir numarayı merkezi 25 saniye meden ne var etdi? İnşallah live'den çıkayım. Müşteri deyin, yavaştan inşallah gelirim. Hadi. Felen, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.